Bismillahirrahmanirrahim. Ey musulman oğlum, Hazreti Adem yaradılmaklıktan 50 min yıl önce Hudaý Taala jyllary yaradypdyr. Jyldan üstüne teklif beripdir, siz falan zady edin, falan zady etmäň diýip. Bula da 50 min yıl üstünden geçenden sonra muhtasarrak geçsek, Hudaý Taala Hazreti Adem'i yaratdy, hemmäňiz eşitdiýäňiz. Aham şeytanla Müslüman jyllardan müştik, Hudaýyň ýa-ni mehbub jyllardan müştik. Azazilli asli ady, Cibrail, İsrafil, İsrail, Mikail ýaly at takylan ferişte. Ferişte de ha öýle. Jyn müştik. Emma beter takwa bolansaň Allah Taala ferişten adyny beripdir, şoňa Azazil bolupdyr. Hudaý Taalaň ýa-ni mehbublardan müştik jyn. Emma Hazreti Adem yaradylandan sonra secde etdiýene secde etmeýe her hal öňkü bilýän gurrungyň Hudaý Taalaga biýedek bolýar. Ondan sonra şeytan tesmim tutýar. Wa qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruza. Allah Taala onu durup qasam içýär şeytan. Ya Rabbim sen bilen qasam içýän, Allah'ın bilen qasam içýän, la attakhizanna min ibadika nasiban mafruza. Özüme leşker köfelder nipdir. Näme? 50 min ýyl. 50 min ýyl bäri sürüp gelýän jyn Hazreti Adem'den mer taqriben 7 min ýyl 8 min ýyl geçipdir. Şumat Hazreti Adem'in yaradylandan. Taqriben 58 min ýyl bäri sürüp beren dewran jylda şeytan qasam içipdir, men öz leşkerim känelder nipdir. Ýa-da kafirjylar üýşürüp şu lahzeden meýleksi insan ýapardat yaratdyň lahze be lahze men şoňa düşman bolaryn nipdir. Wa qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruza. Paýym alqalar nipdir. Ağlaştıracağım alqalar nipdir. Awetçeklem alqalar nipdir. Hudaý Taala ýa-ni qasam içipdir. Oham Allah Taala dergahyndan qawupdyr. Dergahından qawandan sonra Hazreti Adem ala nebina ve aleyhissalatu vesselam hindi düşüpdir. Havva enemiz Jeddə düşüpdir. Arabistanyň ýurdy. Emma şeytan derýak düşüpdir. Ulamalar aýdy awal derýa süýjütdi diýe. Emma şeytan aleyhillana Allah Taalaň düşmany bolan şeytan la'anahullah. Allah Taalaň gargyşy tamam şoňa siňedi. Derýak düşüpdir. Derýak düşende şondan meýlek derýa şowar boldy. Awal gözüň ýaşy aljak her ýerinden tutup içi bilmezdi diýe. Ulamalar aýdýar. O hamşymal bir ulakan ittilaýy musallase Bermuda diýilýändir. Şeytan näme diýdi? Men diýdi insan bolsa düşmany bolar diýdi. Özüň leşkerim käneldir, şoňa düşman bolar diýdi. Musallase Bermuda diýip Okyanusy Atlasy taqriben Derya-y Azady Bahama diýip şu taýda bir musallas bardyr. Üstüne defetinden uçan degese içine gaçýar. Näme bolan belli bolmaýar, şu şeytanyň gaçan ýer diýip bir nazariýa görä şey diýilýär. Näme? Allah Taalaň dergahyna qasam içdi da. Men diýdi insan bolsa ediyet berer diýdi. O ham şeytanla Peygamber janymyz aýdýar sahih hadisde şeytan derýaň içinde özüne qasyrtykdy diýipdir. Şu mahalla şu derýaň içinde. İhtimalen evedin o derset netije girilere göre şu musallase Bermuda diýerleri şeytanyň oturan seltaneti şu. Asıl şeytan eke Hazreti Adem'i cennetten çıkardı. Men sen ýanyga gelmeýär, nokarlar gelýär. Özü derýada oty. Ondan çym Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hudaý Taalaň edeni işine aýdýar: "Vekkile bil mu'mini 360 melekan." Şeytanyň düşmany we leşkerli beter kän bolansaň hem adawaty güýçli hem leşkeri känne 50 min ýyl ýaşan bolsa 7 min ýylyň leşkeri nägat bolýar, milliardy adam ýaşap berýän gözünde. 50 min ýylyň sabagasy näçe leşker bolmaly? Ondan çym Allah Taala insanlara muhafazat bolsun diýip Peygamberimiz aýtdy, Hudaý Taala her insan, her musulmanyň ýanyna 360 tane ferişte goýdy diýip muhafazat edip duran. Yedfauna anhu ma lam yaqdir alayhi min zalika lil basari sab'atu amlak. Misal faktypdir fakat gözüň özünde Hudaý Taala her musulmanyň gözünde 7 tane ferişte goýdy diýipdir. Ýoksam bahil bolup duran şeytan, hasadat edip duran şeytan iki gözüň soğuragajak insanlar diýipdir. Hatta şu görýän gözüňe de hasadat edýär, göze dadeler ýetişdiramasan be insan Kur'an okuymaly, be gawzatlar görmeli, ýolun tapmaly, mescidini tapmaly. Allah Taala 7 tane her musulmanyň gözüne ferişte goýdy diýär. Al hadis ahirinde de aýtdy Peygamberimiz: "Law wakkala al-'abdu fihi ila nafsihi tarfata aynin laqtatafathu ash-shayatin." Fakat gözüň açyp ýummak mykdan Allah Taala şu 360 ferişten aýrasyn diýipdir Peygamberimiz. Tarfata ayn. Şu gözüň açyp ýumýan. Sedem saniyede boljak welede gözüň açyp ýumýan. Şu mykdarjyk fakat insany Hudaý Taala musulmany öz erkine goýsun diýipdir. 360 tane gapdan näkine gahbany aýyrsyn, laqta tafatuhu şeyatin, şeytanlar didim eder şon diýipdir. Näme hasadaty bardy? Aňyrdan atasyna düşman.
Bula muqaddama ha bilmeli görüňüz. İkilenjisi de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın muğasynda bir bolan waka Leylatul Jinni. Peygamberimizin alim sahabası olan Hazreti İbn Mesud radıyallahu taala anh diye bir wagtda Peygamberimizin ýanyna gitdim men diye bir gizede. O hem şeýle daşyma hat çekdi diye. Ey İbn Mesud çıkma şundan diye täwirlik gelýänse çıkagama dipdir. Hem gidipdir bir müddet sonra gelmändir. Hatta daňa golay seher wagty gelipdir. O hem Hazreti İbn Mesud edipdir. Ya Resulullah näre gittin sen diýende. Onda men hem insanlara iyi verilen peygamber hem jyllara iyi verilen peygamber düzäki gezip beren, aýlanyşyp beren jyllary din İslam'a davet etdim dipdir. Näme dip hat çekdi daşyna? Bir mugada Peygamberimiz daşalasa, men diýdim etjekle kafir jyllar. Näme aňardan düşmançylyklary barda. Onda näme sesle gelýär diýende, onda men olar musulman etdim, musulman edemde maňa hoşlaşyp barşlaryna salam berdiler. Assalamu aleyke ya Resulullah diýdi, şoň sesidir diýip aýtdy da. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.